Bir mübärek iki hadysda okyp bereýin. Pygambarymyzyň ogly hesap we elbetde ýöne agtyklary Imam Hasenjan we Imam Huseýnjanyň hakynda Tasua we Aşura, Aşura gün Imam Huseýnjanyň şehit bolan güni Ähli sünnetiň rowaýatynda iki mübärek hadys men hyzmatyňyza eşitdirip bereýin. An Ebi Hureýre razyýallahu anh Kunna nusalli ma'an Nebi sallallahu aleýhi we sellem Feýza sejede wesebel Hasanu wel Huseýn razyýallahu anhuma ala zahrihi. Feýza rafa'a ra'sehu ahazahuma fewaza'ahuma alel ard feýza ada ada hatta ýakdy salatehu sallallahu aleýhi we sellem. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iki mübärek hadys okyp bereýin teberruken. Imam Hasanjan we Imam Huseýnjany artykmaç bir sylag edip gowy görýänmişdi. Senetli ähli sünnetiň hadyslarynlar bar. Namaza duranda Hazreti Ebu Hureýre rowaýat etýär. Seždä gidende Pygamberimiz Ymam Hasenjan we Ymam Huseýnjan dört-bäş ýaşlarynda Pygamberimiz seždä gidende böküp Pygamberjanyň arkasyna minerdiler diýýär. We Pygamberimiz-de uzak durýanmyşdyk seždede, tä şolar ýykylmasyn diýip. Oham bir mizende bolup turamaly bolsa-da, mübärek eli bilen habardar bolyp oturardy. Oham olary ýuwaşjaçykdan ýerde goýup, gaýta ýene seždä giderdi. We gaýta seždä gidende ýene ýaňky teberrik çagaçykla ýene Pygamberimiziň derman arkasyna minerdiler diýip aýdýar. Ja'al Hasan wal Huseýn razyýallahu anhuma ýestebikan ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Ashab-y kiram aýdýar, biz görerdik, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir ýerde otyka, Imam Hasanjan bir ýaş ulukan, Imam Huseýnjan bir ýaş kiçi. Pygamberimiz aýrylanda, Imam Hasanjan ýedi ýaşyndamyşdyk, Imam Huseýnjan alty ýaşyndamyşdyk. Oňam indi dört-bäş ýaşynda bolmaly bolýar-da. Pygamberimiz bir ýerde oturanda ýaňky çagajyklary, agtyklary Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ysly gülleri, Pygamberimiz aýtýarmyşdyk, siz meň ysly gülümdirsiňiz diýýärmişdik. Pygamberimizi göreninden köýneklerine çolaşyp, ýortup, kä ýykylyp, kä galyp, Pygamberimiziň mübärek gujagyna böküşerdiler. We indi rowaýat edýän adam aýdýar, Biz görerdik, haýsy biri öňçäk barsa, şol Pygamberimiz şoň boýnundan elini geçirip, gujagyna gaşyny çekip, maňraýyndan ogşardy, oňa çeli o biri-de gelip ýetişende, ony-da gujaklap, ony-da ogşardy diýip aýdýar. Hak Resulullah aleýhissalam şonda aýdypdyr, Eý, adamlar! Men şu iki oglumy gowy görýändirin, siz-de şu ikisini gowy görüň, mähebbet ediň diýip. Ine, Ymam Hasan jan we Ymam Huseýn janyň bir Ehli-sünnet rowaýatyndan iki bir derman mübärek hadys. Öten ýylmy öňki ýylda zebt şödesi bardyr. Aşura gününe birniçe fasyk, bir hafa, bir zaňňar adamlaryň elinden bir feji suratynda Ymam Huseýn jan Aşura güni şehit bolýar birniçe mübärek beýleki hoja nesilleri bilen bile. Aşura güni we ony tamam taryh kitaplar aýdýar, ony görüp, ony okaýaňda her musulman, Alla pygambere imany bar adam ýüregi ýanýar ony okaýanda we eşdende. Allah Taala olar şahadat elbetde özleriniň maksady mişdikler, din üçin jan berip belki mübärek kellesini elden beripdirler. Allah Taala ol Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Jennetde jowan oglanlaň serweridir Ymam Hasan jan we Ymam Huseýn jan diýip. Allah Tagala olaň bereketlerinden biziň üstümize-de ýagdyrsyn inşaallah. Karylar, mollalarymyz Kurany Kerim hatm edipdirler. Inşaallah Hak Resulullah aleýhissalam, Hulefaýy Raşidin, Ehli Beýt, tamam musulmanlar, hususan Ymam Huseýn janyň ruhuna bagş ederis diýip. Bir Alham üç Kulhuallah okyň, inşaallah yzyndan haýyr doga ederis, Piraga doga etip berer. Okaberiň.